Men 5 yıl ufak ettim. Prosto boş yerine. Emme жаңыda assalamu alaykum ilk bilen mehriban dostlar. Soňky döwür şu üçin ýalak wideolar, şu tetilli wideolar we şu dostumyza meňdeş ýene bir näçe blogger sumoklum wideolar öňüme köp düşe. Bular öňlerden maksat goýupdyrlar, näme maksat goýupdyrlar? Türkmen ýaşlarynyň täze okup oturup gelýän bir 18 ýaşamadyk ýaş juwanlarynyň go beýnisini oýnamaly, beýnisini däkerlemeli. Bular okuwdan sowatmaly, bilimden sowatmaly. Şeýlemi? Onda men size tesini dakaz etip görkezýän hali diýip edenden. Okuw diýilen zat, bilim diýilen zat ilmi damada mukaddes hasap edilipdir. Kur'an-ı Kerim'in birinji sözü okuw bolup durka, siz okumagyň, öwrenmegiň, bilmegiň we uniwersitetlerde okumagyň ýer we satdygyny ýaşlara pompalamak diýilýär türkçe ýaşlara ukol edýän bolsaňyz. Onda men size tesini dakaz edip türkmen ýaşly men diňleýänleri, iň bolmanda men diňleýänleri dogry maslahat bermek makul bilim özüme şuň. Ýaşlar, men size bir zat aýdaýyn. Bilim diýilen zat esasanam ýokary bilim diýilen zat gymmat içki giyimýalakdyr. Onu hiç kim görenok, sen ýöne uwerini duýan. Bilimli adamy ağlamak kıyın. Bilimli adamy oynamak kıyın. Bilimli adamy bar şonet diýip elinde ýerkelek ýollara salmak ören kıyın. Bilim diýilen zat mukaddesdir. Bilim almak ilmi dama gowudur. Sizin en atalaňyz samsyk däl. Özü iýmän size iýdirip, özü giýmän, özüne pul sowman sizi kurslara, dil merkezlerine uğradýan olsa bardyr bir bilýän zatlary. Bardyr bir bilýän zatlary. Bu ýurtdaşynda iti koýup ýerine ýatyp ýören blogger sumoklar size okuw er we sap pul işleňo diýip ýörenler inanmaň. Bular şuňaly sizin beýniňiz okuwdan sowatýarda ýazýança samsyk kitaplarny size satýa planşa dollardan ýa-da öz edýän işlerini siz bilen paýlaşa, sizi işgär edip, elini işgär edip, ulan ýaşaýan men köp bilýän kim ýevreymi komediýa öýlerine, habaryndan ýok, bäde ýewreýle mudaý oturandan. Diýsem dinden nuraýman olara garşy bir söz diýip aýtdym muny. Täze zat öwrenmäne synlaşyň. Dil merkezleri, kurslar, uniwersitetler, manşa mektepler hiç kim boşuna açanok, çağalar okasyn, bilsin, öwrensin näme Ta insanyň bir näçe 100 000 ýyllyklarynyň evolýusiýasyndan, bundan bir näçe 100 000 ýyl öň adamlar daşy urup odalyan bolsa, edil şu günümizde de daş galkan bir garaşan ýakynda odalyan bolsa, bu zatlaryň hemmesini bilime borçludur, ilme borçludur. Siz okuwňyzdan sowatmak isleýän samsyk bloggerleri dinlemäň dostlar. Ilmi dama okan eneňiz ataňyzyň diýeni bilen bolberin. Hiç kim bu durmuşda öz şagatyny erwetlik islemeýär. Eger okuwçyndan erwet atursa, en ataňyny siz okamaň diýerdi. Men 100% inanýan, hemmeň en ataňyny siz okatmak isleýär, okan diýendir. Okan dostlar, ýokary bilim alyň, bilimli bolun, bilimli adamy ağlamak, bilimli adama diýen getirmek ören kyn bolýandyr. Bilimli adam ilmi dama bilimsizden bir adım öňdedir. Nesil gujurly watan diýip hiç kim boş ýere aýdanok dostlar. Saňa bir günlük zadanya. Inni ekranyň aňyrsynda oturan gardaş, saňa bu günlük zadanya. Like'yň bassyň, bärik sakraýyn etdiň, repostyň etdiň, ýöredin. O kitap açdyň, okudyň, aşam kontrol etjek. Gündeligiň barlajak. Janyň sag bolsun. Kaç kodam bağla. Özüň aýda seredip gördüňmi? Gapçytyň süýgüli oňadyk aslan. Oho, bular kaçan bir ökten tutsamen mınzırada. Bola başla. Yer var. Oy diýdi. Şartsan mı? Sen mi jim zatlasta? Dilon. Näme diýä? Özüm talyp. 3-nji kursa geçdim. Çöreklisi bolsam. 1-nji kursdan näme muallim görýän. Oy böyle. Başda ýöne daşyndan gowja görýärdim. Aha. Soňra şundan söýýänim bildim. Oňa seret. Okuwda günne görmesem, ýa dur gowy okuma diýermen. Okuwda günne görmesem nastrýeniýam bolman. Killem agyryp, hiç zat edesim gelenok. Görsem uzak gün menden gowy adam ýok diýdim. Gözlerini, ýylgyryşyny, görleýişini, bazadyny seýýäne. Ýöne ol öýlenen. İkimiz bile bolup bilmeýänim üçinem ýaşan günüm günnäl. Hemme zada kellem işleýär. Ýöne ýürege buýurup bilemok diýip ýüregimiz ken. Näme etmeli? Başga ulan gözüme görnenok. Şondan başga ulan maňa talip bolamsaň ýüz berenok. Diňe muallim talip atmaşy. Muallim gelinler, erlengide berkirak yapışa görýän bu student ýyllara töweleme şarlawuk ýa seher ýüzü baş düzülen ak oýnakly, erkek gördi ak oýnakly muallim gördi butlaryny myjyk edip başlapdyrlar görýän bolen.
Hudaý saklasyn, mollum, maşyk boldum diýip. Sen üniversitetdäki deňduşlaryň, kursdaşlaryňmydyr, bile okaýanlaryň, partadaşlaryňmydyr, öllülermi özüň bile deňduşlar. Mollyň bilen öz aranda ma badyr arkaýyn 5-10 ýaş, ha? Hudaý saklasyn. Şu soňkulara bara atyljak bulkan ýalýan, şeýip israp durlary öýden görýän bolýan. Erleňiz işe gidenne üstü başyna bir seretmänirek, saçyny bulaşdyrak goýberin, köýnüni tüklemänirek goýberin inne. Bu student ýyllardan ýa-da dazzarlyp dura bular, israp dur bular üstüne tüwelen. Biriniň maşgalasy zady diýen o gowurýan ýetdi, da kellem işleýär söze seret. Kellem işleýän bolsa şu zatlar gowurýan bolsa şundan hem ýüregiňde sakla bärik näme üçin çykarýan. Erkek bolanlar öňlerinde şu ederýär, maňa diýem, diýip ütkeşür. Ýyllar, talip smoklar. Näme bu öýli hojulukly erkeklere gözi gızdarmak, muallimlerine gözi gızdarmak. O däme ýagdaýlaryňda maşgala da açak bolýanyňda, hojuluk da açak bolýanyňda, hurtka da açak bolýanyňda haýwan bir topur. Ýöne men şuňa zatlar paýlaşyp berdilerini paýlaşyp berýän sahypalarda çynym bilen gaharym gelýär. Şuňalyklary alyp alyp özüni paýlaşmalyna şuny ýazdy diýip ýanyna suratyny dagyny goýup utanmazmy ka öýünden bir ejetinden kakasyndan utanmazmy ka erkek towanlaryndan. Bolum, inni hemme zady bir ýany ýüle etdiňiz pullar, bir ýany ýüle etdiňiz ödeň duşlaňyz, bir ýany ýüle etdiňiz muallimlaňyz, alym öýünde argatmadyňyz, ha. Olaňam öýünde köp burulacak davleniýa malya insan kıymayan eğer muallimler ya da eğer bu yerde işleyenler kastummalık kılsa işe koyuverenler eğerlerine de kan inspermen işlerden tüplemen doğru ne gezip börün gıyılardan yana gün yok çüpçü verip dualaymasınlar eğerlerine de yadıracak olun Hudayda Gımal Kimin oğluna vermedik bu alami karaya altınarıp verecekmiş hey Hudaycan ey keysür yermiş değerli dünyanı türüyemiş. Var. Defterin getir. Hay yüzü kara değilse. Ök yayladan kalkan başlıklar kudoçluğu belli deyip yav. Vermedik deyip yav. Bor, Geçim savcı belli. 111-nji. 111.